Aşgabatda Türkiýe uğurlary boýunça howa gatnawlarynyň wagtlaryny ýatyrylýanlygy barada bildirişler asyldy. Aşgabatda türkmen howa ýollaryny değişli aviabiletler satylýan edaralaryny Aşgabat, Pekin, Aşgabat, Bangkok, Aşgabat çeýledi. Aşgabat, Istanbul we Aşgabat, Ankara uğurlary boýunça howa gatnawlarynyň 2020-nji ýylyň 2 fevraly 31 mart aralygyny wagtlaryny ýatyrylýanlygy barada bildirişler asyldy. Ondan ma'lum bolşuna görä türkmen howa ýollary ýolagçylary Türkiýeden diňe Türkmenistan uğuru boýunça gatnadýar. Azatlyk radiosynyň ýerli çeşmesiniň suratyny alyp uğradan resmi bildirişini bu çäklendirmeleriň sebäbi anyklaşdyrylmasa-da mundan öň ýokarky uğurlar boýunça howa uçuşlarynyň koronawirusyň ýaýramak howpy sebäpli totudylýanlygy barada resmi we näresmi ýagdaýda duýdurylypdy. Ýatlasak resmi derejede oglan edilmese-de çarşyn we uny türkmen howa ýollary gullugynyň wekili 26 fevral 30 mart aralygyny ähli Istanbul gatnawlarynyň wagtlaryny ýatyrylýanlygyny Azatlyk radiosyna habar beripdi. Ol bu çäklendirmäni koronawirus keseriniň ýurtda ýaýramagynyň öňüni almak çäreleri bilen düşündiripdi. Emma bellemeli ýeri henide çeni Türkiýede koronawirus bilen bagly hadise hasaba alınmady. Azatlygyň habarçysynyň habar bermegine görä 26 fevralda türkmen howa ýollarynyň Istanbul gatnawy ýerine ýetirildi. Ýöne onda uçmaly türkmen raýatlary uçurdan düşürilip alınıp galanypdyr. Şol bir wagtda bu uçurdaky daşary ýurt raýatlary uçuşuny beýlenen uğur boýunça dowam etdiripdirler. Şol güni Azatlygyň beýleki bir habarçy hem ýatyrylan uçur gatnawlarynyň ýolagçylarynyň pullaryny ýygyna gaýtaryp alyp bilmeýänlikleri barada habar beripdi. Mundan başga da habarçynyň aýdyşýaly soňky bir näçe güniň içinde Istanbuldan gelen türkmen raýatlary karantina alınıp başlandy. Türkiýeden gelen türkmen raýatlary düýün çoğunludaky ýokunç kesenler keselhanasyna karantina iýerildi diýip habarçy aýtdy.